Salam mehribanlarım. Biz bugün tanış ve gepleşigimiz bilen Çynar Fashion House'da mihmançylykda. Bize bugün nämeler garaşýar? Biz bugün nämelere tomaş edip bileriz. Gelin görelim. Salam Gülelik. Biz sizi Çynar Fashion House'da hoş gördük. Biz tanış ve gepleşiginden. Salam. İşiniz dilerik. Gepleşiňiz şowly bolsun. Çynar gödelligi söýýän gödelligi döredip bilýän gyýdan haşunem bir owadan akşama çağırdy, davara çağırdy, bayramçylyk gejesi bir ütgö şokolar dip ananýan. Bizi hayran galyrjagyny bilýän, gödelleri ýene bir ýerek begendirjegini bilýän. Çynar brand boljagyny ananýan. Şowly bolsun işiňleri hemişe teň owadan lebaslan, teň branding Türkmenistanda iň meşhurlaryň biri bolsun inşallah. Salam Pelut Vakılıcıva. Siz şu an Çynar Show'dan çıktınız. Stillerini gördünüz. Özüňiz bilen ýakynmy stil maňa näme Men stiller görmedim sebäbi giýjäňap geldim. Ýöne kulista gördüm, haladım. Odan eken eşikler atmosferada gowy. Qarad verdim. Sizem owadan mı gelip? Spasiba. Swobodno duydum özüme. Demek Çynar'ın gowny ýüregi odan bolmaly. Çynar hiç uğruna. Sağ olun. Sana da usullik arzu etýär. Salam gıyızlar. Все, супер, поздравляем вас с открытием, желаем вам процветания вашему бизнесу, желаем вам удачного показа, чтобы все хорошо прошло. Sağ olun. Salam, sizi hoş gördük. Şu an Çynar Fashion House'un bir-birine owadan köýneklerini görüp çykdyňyz. Stillerini, Türkmeniň milli eşiklerini näil öňe çykarypdyrlar ýa-da stillerini haladyňyz. Bize gysgaçyk aýdaýyn. Я очень рада и горда за Чynarу, что она провела такой шикарный показ. И я надеюсь, что в будущем у нее это будет не первый и не последний показ. Я надеюсь, что она выйдет на международный уровень. И больше всего радует, что в ее моделях применены туркменские мотивы. Это очень радует, что такого в мире как бы нет. Это наше достояние, это наше достоинство. Hoş gördük. Çynar Fashion House hakkında pırgı aýdaýyn. Şunu hakikaten hem ovadan gün senin için, bizim için. Я, конечно, чуть-чуть опоздала, но надеюсь, я уверен, не надеюсь, я уверен на все 100%, что показ будет шикарный. Платья я уже вижу, küçük-çağlarımız giyiptir, yaman ovadan. Benim nefis pozu Çynar'dan giyinir. Onu üstünlükler arzu edeceğiz Çynar'ı. Salam Maral Dezio. Siz şu an Çynar Fashion House'un köýneklerini görüp çykdyňyz. Ve özüňizden bir moda düşünýän adam bolup bize öz pikiriňizi aýdaýyn. Edil moda düşünýän isem ýalançy bolar ýöne men Çynar bilen bile bir gimnaziýada okadyk. Gimnaziýamyz iminde dikimçilik ugrunda göndükdirlerini. Kimide de dikimçilik öwredipdiler. Çynara da maňa da ýöne biz Çynar dikimçilik ugrundan alyp bizime berilen adam. Alyp gitdi, iş üstünlükleri yetti. Dikimçilik aňsasat däl. Milliligi. Ütgöş gören adam dizaynim. Türkmen bilen Ýewropany biriktiripdir meni gowaryan stilim. Salam Firuza. Sen özüňi halkymyza diňe bir eýtim owadan sesiň bilen, owadan ýüzüň bilen tanatdyň, owadan eşikleriň bilen. Sen şu Çynar Fashion House'da öz pikiriň aýdaý bize. Elki bilen salam. Şu
Çynary şolar ýaly pakasy bilen tüýsüremde gutlasam bele. Ak yürekden Allahjan işinin uğruna gitmegini, ösçüler dereceye yetmegini arzu edýän yürekden. Firuza, sağ olun ve işinize üstünlük arzu edýän. Çynara Saparova, salam. Siz özüňiziň owadanlygyňyz, aýratyn eşikleriňiz, öz boluşly milli eşikleriňiz bilen, tanıtlaryňyz bilen halky haýrana goýýaňyz. Şu Çynar Fashion House'un milli eşiklerini görüp çykdyňyz. Bu hakynda özüňiziň pikiriňizi bize aýdaýyň. Пока я увидела наряды, пока еще не видели, я за кулисами все это видела. Это шикарные наряды, действительно. И, кстати, на мне именно шила Чynara, на мне этот костюм сегодня, Çynar фасон, да, поэтому я Очень думаю, красивый. да, очень красиво, я думаю, и мне понравилось, я думаю, всем понравится. Сегодня показ нашей самой талантливой, одна из талантливых наших девочек Çynara. Дай Бог, чтобы у нее все было хорошо и в жизни. Помимо того, что она талантливый человек, она еще замечательный человек, замечательный, добрый. Поэтому дай Бог, чтобы все было как ей хочется, как у нее задумано все было. И мы в этом ее поддержим и будем поддерживать. Дай Бог успехов в начинаниях. Мы тебя очень любим, удачи тебе, и мы все за тебя болеем. Siz şu an Çynar Fashion Show'dan çıktınız. Milli eşiklerimizi gördünüz, show gördünüz. Bir neçe Türkmenistan'ın atqadynyň artistler, başçylary bär dedi. Öz pikiriňizi aýdaýyň. Нам очень понравился показ, очень шикарные платья, прекрасное такое выступление наших звезд. Чynarочка, я очень от души поздравляю с этим событием ее жизни. Она долго к этому шла, очень много планов было, она все воплотила сполна. Мы все очень рады за нее. И надеемся, что еще в последующем будем не раз присутствовать на ее этих мероприятиях. Salam MaRo. Salam. Birazcık ýa-dowrak görünýäňiz. Show neýle geçdi? Şunki fashion show Çynar super geçti. Esasen bizim milli eýin başlamada libaslarymyzy, gyzlaň libaslaryny döwrap şekilde edipdirler şeýle owadan şeýle görmegi hakykatdan hem bizim türkmen gelin gyzlanmady üçin iň owadan köýneklaryň biri bolupdyr. Şeýle owadan zatlar döwretýänine begenýän Çynara spasiba sag bol. Enes Recepova, bir tanışyal gepleşikden. Siz şu an Çynar'ın şowundan çıktınız. Çynar show neyle geçti? Ünlükler haladınızmy? Bana doğrusunu aytayım, şeyle o yaradı. Ben Çynar'ın öňün eşiklerini görýän, öňün men berýän şeyle o ören. Şoý milli nagşlaram, nemme bir häzirki döwrüm Häzirki döwür bilen bahawa bileleştirilip garşdyrylan. Näçe o bana şeyle diýsen ýarady. Bahawa bolsun Çynar. Salam Rustam Hocayev. Salam. Çynar Fashion Show'un alparjysy. Hakyky dogry. Nereden bilýäňiz? Gördüm. Gördüm. Berdi bolmagymy? O berdi bolduk. Super eken. O da. Tanışyal gepleşikden nämeler aýdyp bilýäňiz? Show hakynda, eşikler hakynda. Şowa absolutny gülýaly, gurnully. Sen alıp bardın. Olamma ýöne ol mizerni kiçik prosent. Çynara ullukan faulfuna çak golyan, işine Çynar üstünlük diňardy edýän. Jan sağlyk. Bizim artistlerimiz MaRo, Selve,
Dinara Saparova, Firuza, olara da köp sağ olsun. Aydiyan, большие молодцы. Men için pakas aşı en yukarı derecede geçti. Sağ olun. Gıylara köp sağ olsun aydiyan. Şul Adaylarım hemmesi. ovadan proyekti, ovadan edin şu gıylan ödi. Hem gıylara sağ olsun aydiyan, ödümkilere sağ olsun aydiyan. Men gollan gaynım, yollaşım, doğanlam. Spasiba sağ olun köp. Gel gollap gelenler için köp sağ olun. Bir de sana sağ olsun. Gel şeyler var giyeceğin. Bir de yaşadığın için. Spasiba вам большое. Sağ olun.